Paýta plan borçnamasyny üstünlikli ýerine ýetirenligi habar berilen Balkan welaýatynyň Bereket etrawyna döwlet edara kärhanalarynyň işçileri, şol hana garawullar, tam tüpürjiler we bagwanlar şeýle-de Jemaat hojalygy müdürlikleriniň işçileri heniden paýta ýygymyna çekilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sebitden maglumat berdi. Bereket etrawynyň gulmaç geňeşiginiň gabakly obasyna Saparmurat Ataýew Niýazow adynaky geňeşigiň Türkmenistan we Udyň-Suw obalaryna paýta ýygymyna çekilýän işçiler üçin wagtlaýyn çadyrlar gurnulypdyr. Büdjet işçiler bilen bir hatarda yerli kärenetleri möýürleriniň gowuçy meýdanlaryna ýygym işlerini dowam etdirýärler. Bereket etrawynyň giýjekilen gowuçy meýdanlaryna paýta ýygym möhüminiň dekabr aýynyň ortalaryna çene dowam etdirilmegine garaşlýar. Bu sebitde yerli häkimetler ýygymçylaryň gündelik harmana tawsyrmaly paýta kwotasyny dilden ulalaşyk esasyna 3 kilograma çene peseldipdir. Ýygymçylar her gün 3 kilogram paxta ýygsalar döwlet razy. Diýip bir yerli ýaşaýjy aýdýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy özüniň aýlanyp gören sebitlerine gurnulan wagtlaýyn çadyrlarda işçileriň ýaşaýyş şertleriniň amatsızlygyny habar berýär. Türkmenistanyň döwlet mediýasy 12-nji noýabrda Balkan welaýatyna 16.000 tonnadan gowrak paýta hasylynyň döwlet harmanyna tawsyrylanyny we şeýlelikde sebitiň paýta plan borçnamasyny üstünlikli ýerine ýetirenligini habar berdi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 27-nji noýabrda welaýat häkimleri bilen sanyny ulga markaly iş maslahatyny geçirip oba hojalygy toplumyna işleriň barşy bilen tanyşdy. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligine görä bu maslahata Balkan welaýatynyň häkiminiň oba hojalygy boýunça orunmasary Iýulayna bir hepde töwregi möhlet bilen bu welaýatyň häkiminiň wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetiren Jumanadar Annaýew gatnaşdy. Annaýew öz hasabatyna welaýatyň meýdanlaryna bar bolan paýta hasylyny soňky hanasyna çenli ýetkisiz ýygnap almak işleriniň hemde beýleki oba hojalyk işleriniň dowam edýändigini aýtdy. Türkmenistanyň hökümeti paýta önümçiligine mejbury zähmetden peýdalanmakda ýygyderli tanqid edilýär. Mundan öňe sentýabr aýynda halkara zähmet guramasynyň wekilleriniň Türkmenistana barmana ruhsat berilip, olaryň käbir etraplarda paýta ýygym işleriniň barşy bilen tanşanlyklary ma'lum boldy. Bulardan başga da dekabryň ortalaryna sebitiň ekrançylyk meýdanlaryna döwlet tapşyrygy esasyny ösdürilip ýetişdirilen gant şugundurnyň ýetişen hasylynyň ýygnalyp alynmagyny hem mejbury zähmetden peýdalanylýar diýip yerli ýaşaýjylar aýdýar. Türkmenistanyň büdjet işgärleri gowuçanyň otag ýekeleme we çürtme işlerinde goşun goşmagy mejbur edilýärler. Şu günler Bereket etrawyna ýygym işlerine çekilýän işçiler paýta kombaýnlarynyň hasyl ýygnan meýdanlaryna ýere gaçan paýta hanalaryny eli bilen ýygnap almak işlerinde gatnaşdyrylýarlar. Etrapda paxta ýygýan 5 tane kombaýndan diňe 2 tanysy işleýär. Büdjet işgärleri paxta meýdanlarynda kombaýnlaryň ýygyny arasalamak işleri bilen hem mesullanýarlar. Diýip yerli ýaşaýjylar aýtdy. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Balkanyň häkimliginden we oba hojalygy bölüminden kommentariýa alyp bilmedi. Aşgabatyň häkimetleri döwlete degişli azyk dukanlarynyň öňünde çörek nowatyna durýan raýatlara gözegçiligini güýçlendirýärler. Dukanlaryň goloý goltumunda nowatçylyk çekýän polisiýa işgärleri çörek satyn almak üçin Aşgabatyň çetki obalaryndan gelen raýatlary gözleýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 28-nji noýabrda paýtagtdan maglumat berdi. İçeri işleri ministerliğinin etraf polisiýa bölüminiň işgärleriniň gulluk awta uluglarynda, dukanlaryň töwereklerinde, köp gatly jaýlaryň arasynda gözegçilik etmekleri ýygymlaşdy. Olar esasan paýtagtyň gündogur etraplar owalaryndan gelip, şäheriň merkezindäki dukanlardan çörek satyn alýan adamlary anyklamagy çalyşýarlar. Dip Aşgabatly ýaşaýjy anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Polisiýa işgärleri özleri tarapyndan şüpheli hasaplanýan adamlary saklaýarlar we olardan pasportlaryny ýa-da şahsiýetini anyklaýan beýleki resmi namalary görkezmegi talap edýärler. Saklanan adam Aşgabatyň çetki owalarynda ýa-da etraplarynda ýazgyda durany bolsa, onda ol özüne degişli etrawyň polisiýa bölümine alınıp gidilýär we gorkuzmalary, haýwa datmalary teze bar edilýär. Dip Aşgabatly ýaşaýjy aýtdy. Dukan işgärleriniň bir näçesi häkimetleriň bu çäre esasynda nowatdaky adamlaryň sanyny azaltmaga çalyşýandygyny aýdýar. Ýöne Aşgabatyň söwda resmileri bu çäreleriň sebäplerini açyçan düşündirmeýärler. Azatlyk bu barada paýtagtyň söwda resmilerinden we polisiýa müdürliginden kommentari alyp bilmedi. Aşgabatyň çetki owalaryndan gelen raýatlar özleriniň çörek satyn almak üçin merkezi dukanlara gelmeginiň sebäbini öz sebitlerinde çörek
çörügiň bahasynyň 10 göterim gymmatlandygy bilen düşündirýärler. Paýtagtyň häkimetleri raýatlaryň diňe özüne değişli etrapçasyndaky ýa-da owasyndaky döwlet dukanlaryndan ýeňillikle azyk paýlaryny şolsanda çöregi satyn almagyna ruhsat berýärler. Raýatlaryň beýleki dukanlardan azyk satyn almagy dilden gadagyn edilýär. Ýöne Aşgabatlylaryň ençemesi bu gadagynçylygyň Gökdep etrabynyň we onuň owalarynyň ýaşaýjylaryna değişli däldigini aýdýar. Bu etrapdan Aşgabaty çörek satyn almaga gelen raýatlara hiç hili çäre görülmeýär. Olar polisiýa bölümine de alınıp gidilmeýär. Diýip Aşgabatly başga bir ýaşaýjy anonim şertde aýtdy. Bu aralykda habarçymyz döwlet dukanlarynda çöregiň hiliniň gün saýyn yaramazlaşýandygyny, muňa garamazdan onuň hyrydarynyň azalmaýandygyny aýdýar. Şeýle pes hilli çörek üçinde adamlar daňdandan ençeme sagatlaپ nowata durup onuň üstünde görüşmeli bolýarlar diýip Aşgabatly ýaşaýjy belledi. Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda azyk üpçünçiliginiň yaramaz ýagdaýy soňky aýlarda hasta ýitileşýär. İsrail bilen Abaşa we Ýewropa Birleşigi tarapyndan terror guraması hökmüne kesgitdiren Hamasyň arasynaky ýaraşyk 28-nji noýabrda 5-nji gününe gadam basdy. Ekstremist topar gaýtadan başlamagyna garaşlyan uruşyň wagtyny ýyda çekmek üçin has köp asuda zamanlary boşaltmagy wada berýär. İsrail bolsa söwüşür gaýtadan başlanany asuda Palestin raýatlaryny öldürmekden saklanmak babatyny barha köp basyş görýär. Taraplar ýaraşygyň möhletini 29-njy noýabra çen uzaltdy. Hamasyň golasynaky zamanlar bilen İsrail tarapyndan tutsuk edilen Palestinleri ýene iki gedek alışmak meýilleşdirilýär. Ýöne İsrail başga zamanlaryň azat edilmejektigi aýdyň bolany Hamasy ýok etmek üçin dolu güýjüne uruşy dowam etdirjekdigini aýdýar. Biradyň 27-nji noýabrda Kataryň daşary işler ministrligi İsrail bilen Hamasyň ýaraşygy 2 gün möhlet bilen uzaltmak babatda ulalaşanlygyny aýtdy. Bu bolsa uruşdan saklanylmagynyň möhletiniň uzaldylmagy hemde ekstremist toparyň golasynaky zamanlaryň İsrail tarapyndan tutsuk edilen Palestinler bilen has köp alışylmagy babatyna mümkinçilikleri döretdi. Bu habar ilki başda 4 gün möhlet bilen ulalaşylan ýaraşygyň ahyrky gününe 27-nji noýabrda ma'lum edildi. İsrailiň harblary 27-nji noýabrda giýişlik 11 zamanyň Gazadaky Gyzyl Haja berlendigini we olaryň İsrailiň territoriýasyna tarap ýola düşenliklerini aýtdy. Bu aralykda Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary Antony Blinken Gaza diplomatiýasyny dowam etdirýär. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary Antony Blinken çykypdy Israila günwatar kenary we Birleşen Arap Emirliklerine sapar edýär diýip Abaşanyň döwlet departamenti 27-nji noýabrda aýtdy. Washington Gaza dolugyny has köp insanperwer ýardamyň berilmegi hemde Abaşa we Ýewropa Birleşigi tarapyndan terror guramasy hökmüne kesgitdiren Hamas tarapyndan alınıp gaçylan zamanlaryň boşadylmagynyň gazanylmagyna ýardam berilmegi ugruna basyşy güýçlendirmegi maksat edilýär. Blinken Israil Hamasy ýok etmegi başaran halatyny Washingtonyň gözüne getirýän Gaza dolugynyň halyny ara alyp maslahatlaşyr diýip döwlet departamentiniň bir resmisi aýtdy. İsrail we Hamas çakmyşygy babatyna beýleki habarlar barada aýdylan biradyň özüniň bir antisemit postu bildiren goldagy sebäpli tanqidlere duçar bolan Amerikaly biznesmen Elon Musk Israila sapar edýär. Geçen hepde özüniň ýewreýlere garşy bir postu bildiren goldagy sebäpli tanqid edilen Elon Musk Abaşa we Ýewropa Birleşigi tarapyndan terror guramasy hökmüne kesgitdiren Hamas toparynyň 7-nji oktýabrda gan döküşükligi amala aşyran ýerine aýlanyp görenden soňra ýigrenjiň ýaýramagyny togtatmak üçin näme zerur bolsa berjaý etmek boýunça öz ıgrarlygyny oglan etdi. X, Tesla we SpaceX kompaniýalarynyň eýesi bolan Musk ekstremist topar tarapyndan zamun alynan adamlaryň käbirleriniň maşgalalary bilen duşuşdy. Bu Israiliň premier ministri Benjamin Netanyahu bilen online video aragatnaşyk arkaly söhbetdeşik geçirdi. Biradyň ol 27-nji noýabrda X ulgamyna hereketler sözlerden has güýçli gürleýär diýip post paýlaşdy. Ilki başda 4 gün möhlet bilen ulalaşylan ýaraşykda Hamas tarapyndan zamun alynan adamlar bilen Israil tarapyndan tutsuk edilen Palestinleri alışmagyň 3 tapgyr amala aşyryldy. Hamas tarapyndan boşadylan adamlaryň arasyna daşary ýurtda zamanlar hem bar. Ýaraşygyň 3-nji gününde Wenger raýatlar hem zamanlykdan boşadyldy. 26-njy noýabrda Hamas tarapyndan boşadylan zamanlaryň 3-üsi Wenger raýatlarydyr diýip Wengriýanyň daşary işler ministri Peter Szijjarto Facebookda ýazdy. Wenger zamanlar barada alada galýan adamlar bilen bir gowy habary paýlaşyp bilerin. Katar hökümetiniň araçylygynyň saýasyna şu gün täze zamanlar Hamas ýesirliginden boşadyldy. Olaryň ikisi Wenger raýatlygy bolan çağılardyr diýip ol ýazdy. Wengriýanyň prezidenti Katalin Novak ozal Twitter diýilip bilinýän X ulgamyny paýlaşan postuny zamanlykdan boşadylan beýleki Wengeriň aýal adam bolanyny aýtdy. Ol hem Kataryň araçylyk tagyrlaryny minnetdarlyk bildirdi.